Asrı halal ojuklarımıza bir can sağlığı, arskal devleti, maskala vatançılığını, yurt parahatçılığını, maskala ojuklarımızda müdama çağı ülkelerinin yanlanıp durmağını arzulap, bilsimiz yalı her gün bir seher bile miras tele yaylımına koy verilen medeni miras adlı gepleşimide başlayaz. Mehruvan illesler. Bir karar devletimizin täze ýamynyň galkynşy döwründe bizi cenneti mekanın goýununa ýaşadýan, bizi bede wady bilen ösüşlerden ösüşlere sary alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunlarymyza aýdýar. Goý gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, il yurt bähwitli, umumy adamzat ähmetli, tutýan tutumly işleri rowaslyklary beslensin. Mehruwan illesler. Biz bu gezekki gepleşigimizi Türkmenistanyň magtumul adynyň ýaşlar guramasynyň Mary vilayaty geňişiniň hemde Bayramaly şäher geňişiniň hemde Miras tele ýaylymynyň dörejilik topary bilen bilerlikde taýýarlap ýazga geçirip size ýetirmekligi makul bildik. Mehruwan illesler. Biziň gepleşigimiziň mihmanlary Marynyň Ýolaman Hummaýew adynyň ýürüýte saçlyk mektebiniň muallimy Serdar Aşyrow. Mehruwan illesler. Biziň gepleşigimiziň ýene bir mihmany Marynyň Ýolaman Hummaýew adynyň ýürüýte saçlyk mektebiniň talibi Gurban Muradow kümüş. Mihmanlar gepleşigimizde hoş gördük. Inha Serdar mollum söhbetdeşligimiz siz bilen dowam etsek, hemmemiziň bilşimiz ýaly 2026-njy ýylymyzy gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başçylygyna garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedewatly at muradyň mekany ýyly diýip yglan edildi. Elbetde beýle diýip yglan edilmegi halkymyzy diýsen buýsanlardy, begenlerdi. Hakykatdan hemmemiziň bilşimiz ýaly biziň ýurdumyzyň her bir güni toýdur bayramlary, şany seneleri, taryhy wakalary beslenýän mollum. Bir söhbetimizi ýurdumyzyň ösüşleri dogrusynda siz bilen dowam etsek. Şu ýyl 2026-njy ýylymyz garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedewatly at muradyň mekany yglan edildi. Muň aňyrsynda ullokan çuň manysy bar. Sebäp diýsen biziň ýurdumyz asuda parahat awadan ýurdumyz ähli bawatda, ähli ulgamlarda ul ösüşlere ýa bolýar. Ähli ulgamlar bilen bir hatarda medeniýet, sungat ulgamam şeýle bedewady bilen ösüşlere bar ýa-da garaşsyz bak bir tarap Türkmenistan bedewatly at muradyň mekanyny ýyldyýylmeginiň özüniň şeýle çuňur manysy bar. Ýurdumyz garaşsyzlygyny eýe bolup bäri, ägir ul ösüşlere eýe bolup, sungat medeniýet bawatda alanymyzda, biziň bayramçylyklarymyzda, şany telelerimizde dünýä belli sungat ustatlar gelip biziň ýurdumyza çykyş etýärler. Sebäp olardan näme bize tejribe almana uly mümkinçilik görýär. Buny bize gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň sungaty sarpatyny görkezýär. Gaty dogry bellep geçdiňiz mollum. Hakykatdan hem biziň milli medeniýetimiz, milli sungatymyz gün saýyn ösýär, özgörýär. Elbetde biziň öz milli mirasymyzy, biziň öz milli medeniýetimiziň bir türkmeniň milli edim gylymlarynda biziň milli medeniýetimiz, sungatymyz hiç bir ýurdunka meňzemeýän milli medeniýetimiz, sungatymyz bar. Medeniýet sungat işgärleri üçin işlemäni, döretmäni, şeýle dörejilikli zähmet çekmäni bir näçe mümkinçilikler döredilýär. Elbetde bu zatlaryň sakatyna bolsa biziň gahrman arkadagy gahrman serdarymyzdyr. Serdar mollumyň gepleşigimiziň şu ýerine Marynyň Ýolaman Hummaýew adynyň ýürüýte saçlyk mektebiniň halipa mollum Sohbat Çopanowyň ýerine ýetirmegini bir ajaýyp aýdym diňläliň. Soňra söhbetdeşligimizi ýene siz bilen dowam edýär. Başlygyny Gel gönlüm yürüdeni vatana
Ailene vatana onu bize gödüyorlar kananlar. Hafit gerek bu yollardan yürmene, ailene yürmene, ne yarın ülkesine tanımay. Gülüm gülüm beni eyledin gülünce, ailene gülünce, men ağladım bir şad bolup gülünce. Ay gel götürmen, ay gel götürmen, yetemenden gülünce, aylene gülünce, ne yarın ülkesine tanımay. Azalım yetişip peymana dolu, ailene gel dolu, gülmengdim sarvarı bir huda solu. Ay dediler sevdiğim yari ya dolu, ailene ya dolu, dedi bize yedi yattan gelen var. Aşık kimra giriftardır özüne, ailene özüne, yan bağrım kevabın yüzüne. Anam anam ay anam anam ağrağım sözüm ailene sözüm bir ikrarın akrarında yalanmaz. Anan manam ay anan manam anan manam akrarla usfedemay aylene sfedemay bir ikrarın akrarında yalan var. Ne yarın ülkesine talan var. Serdar Mollum milli mirasymyza, milli medeniyetimize, sunugotumuza uly sarpa goýýar biziň ýurdumyzda. Medeniyet sunugy diýişgärler üçin okumany, öwrenmäni, işlemäni, döredüzlükli zähmet çekmäni bir näçe mümkinçilikler döredilip berildi. Hakykatdan hem min hasidem Marynyň ýoly marhum Maýyf adyna görýti saatçylyk mekdebine talip ýaşlara bilim berýäňiz, aýdym saatsyň oturuň inşe tilsimlerini öwredýäňiz, öz alyp barýan işleriňiz dogrusyna, halipa şähertlik ýollary dogrusyna söhbetimiz mollum siz bile dowam etsek. Türkmeniň milli sunugaty gadymyetden biziň şuunlarymyza kämil derejede miras alypdyr. Bu hiç bir ýurdun kämeňdemeýän ipelediň. Dogrudanam her bir halkyň
öz sunuwat var. Olar bir-birine doğrudan emeňde meýa şeýle diýsen sunuwat halkynky. Sebäp diýsen bu milli sunuwaty, bu milli mirasy bize halifalarymyz öz halifalarynyň öwrenip, halifa şähertlik ýolunda dowam edip, biziň şu günlerimizde şu eserler miras kalıptır. Mari'nin ýolaman Hummay Fadyl'däki ýürüýte taçylyk mekdebimizde ähli urlar boýunça taliplere bilim berilýär. Şonuň ýaly Türkmen Milli Sadrorlar bölüminde men rahmet çekken Türkmen Milli Sadrorlar bölüminde esasan näme milli sunuwatymyza has ul üns berilýär. Şonuň bilen bir hatarda diňe milli sunuwatymyz däl, daşary dost dogonluk ýurtlarymyzyň saz medeniýeti, saz sunuwaty taliplerimize öwretýär. Sebäp diýsen sunuwat näme? Bir-biri bilen baglanyşykly, bir-birinden tejribe alyp, olar daşary ýurtlaryň medeniýetini öwrenip, özümüz bilen kämilleşmegimize uly ýardam berýär. Serdar Mollum söhbetdeşligimiz sizle dowam edýär. Ha gepleşigimiziň başyna ýaňy hem belläp geçdik. 2026-njy ýylymyza münasip at takally garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedewatly at muradyň mekany ýyllyp at takally hakykatdan hem ol biziň ýurdumyzda bedewlerimize, sasanam ahal teke bedewlerimize şeýle goýulýan syla hormat sarpadan nişan bolup durýar. Biziň gahrman arkadaşy gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başçylygyna ahal teke bedewlerimiziň şan şöhraty dünýä ýaýbanlandyryldy. Serdar Mollum bileşigimiziň şu ýerine söhbetimizi halifa şähertlik ýolyna gönükdirsek, biziň aýdym saz sunwatymyz gadimiýetden bäri dowam edip gelýär. Ýomut goýoklyň ýoly, damana ýoly, ärsary ýoly, salar saryk ýoly, bagçylyk ýollarynyň edilýänki ýollara bölünýär ýaly bir aýratynlykları we özüniň destançylyk ýoly, ýanama ýoly, tirmeçilik ýoly, elbetde Mollumyň ha Mar welaýaty diýilende hem salar saryk ýoly gözüňe gelýär. Mar welaýatynda hem biziň bir näçe ustad bagçylarymyz ýaşap halkymyza şu ýurdumyzda geçirilen bir näçe çärelerinde, toýda baralaryna hyzmat edip, öýden ýazma Batyf, Nowat bagçy, Gurt Ýakubow, Ýazgerli Kuwadow, Murat Gulmuradow, Han Akyýew, şol halifa şähertlik ýoly biziň ata-babalarymyzdan bäri gadimiýetden dowam edip, dowam bolup, halifadan şäherde geçirilip, dowam edip, halk köpçüligine ýetirilip durmaly. Halk arasynda halifadan şäher ozdurmasa kär ýeter diýilýär. Şeýle diýilmeginden mysal edip, bir söhbetimizi halifa şähertlik ýollar dogrusynda aýdym saz ýolunyň bir näçe ýollary bölünýüşi dogrusynda bir söhbetimizi siz bilen dowam etsek. Doğru aýtýan ustam, hakykatdan şägird halipadan ozdurmasa kär ýeter diýilse ýaly bu sunuwaty halipa şägirde geçirip, şeýdip kämilleşdirip, şeýdip ýitirmän saklamak. Ýani sunuwat ýoly barada milli saz sunuwatymyzyň bagçylyk sunuwatynyň sadanlyk sunuwatynyň ýollary barada agdasak, bir tebigi şertlerimi ýaşalan ýaşaýyş durmuşy Türkmen milli saz sunwatymyz her tewitde, her welaýatda öz tebigi şertlerine görä bir aýratynlygy bar. Düýgü bir Türkmen sazymyň, ýöne Türkmen sunwaty welaýatyň öz däwine görä bir ýerine ýetirişlik aýratynlyklar bar. Ine agdak geçsek ahal ýoluny esasan sadanlyk sunwaty has ösün näli belent beýik mukamlar ýanky kırklar, ulu-urumly saz eserleri döredilipdir, şolar ýerine ýetirilip, şeýlede bagçylyk sunuwaty ýerden dowam edip gelipdir. Hakjepbar halipamyz şu günlere könüden gelýän ýoly soňky nesile miras geçiripdir. Damana ýoly, şeýle mülayimden bir ýakymly owady bar da damana ýolunyň. Şeýleden çopon ýollayan Urwerdi, Urf Asyr Mehmet Dawud halipalaryň ýollary bar. Inen Daşowut welaýatynda Sowdur ýoly, Ýomut Göýekliň ýoly bar. Bularne hasam Daşowut welaýatynda tirme aýdymlardan bir bilelikde destançylyk sunuwaty has ýokary derejede ösün. Olar näme şeýle bir destanlary görewlen aýtyn içledi. Beýlek şahyna garipden aýtyn şu destana şeýle bir kesbini döredip sat bilen ýerine ýetirýärler da. Sebäbi şonusko
nazar wagadan, bayar bayramdan, pelwan magsydan miras alan nuskany häzir kun dowam etip gelýärler. Ersar ýol wa. Ersar ýolum şeýle bir mulaýymdan bir şirin ýol sebäpdiýden bunu Mustafa Aýmedov, Rozy wagsy, Murat wagsy kämil derejede ösdüripdirler. Mar welaýetinde sadanlarlyk ýol we saz ýerine ýetirjiligi sebäpdiýden ahal ýol bilen bir hatarda Mar welaýetinde de sadanlyk sungaty az bir kämil derejede ösen sebäbi sazlar aýdym heňlerine görä variasiýa görnüşinde yerine ýetirilýär. Ondan da saram näme bagşyçylyk sungatama, distansiýalyk sungaty Mar welaýetinde de bir giňden ýaýran sebäpdiýden Halipamyz Gurt Ýakubow bide şeýle bir özüniň şirin mahmul owady bilen giden ummany miras goýupdyr da destanlaryny. Häzirki wagtda onuň şagirtleri Çar Ýakubow, Akmurat Ýakubow, Juma Durduýew ýaly halipalar şeýle bir kämil derejede yerine ýetirip onuň ýoluny dowam etdirýärler. Ondan salar ýol barada aýtsak, şeýle bir sesiniň belentligi, mulaýymlygy bilen tapawutlanýar bir aýdymlara şeýle belent tes bilen yerine ýetirmek ukuýy berilipdir. Nowat wagsy, Gurban wagsy, Aman Tähet wagsy, ýa-ni garly wagsy, ulu garly, kiçik garly ýerler. Onlardan näme miras kalan sungaty ödönýär Nowat, has bir kämil derejede şunnumyda ýetiren ödönýär Nowatsyň tagallasy gaty ören ululur. Şeýle de biziň Yürüyüşte saatçılık mektebimizde de bagşyçylyk, sadanlarlyk sungatynyň ähli ýollary barada taliplere bilim berilýär, olanyň bir aýratynlyklar düşündirilýär. Bilen hemmesi türkmen halkynyň milli sungaty, ol her ýol bolanyny da hemmemiziň türkmen halkymyzyň milli sungatymyz bolup durýar. Köp sağ olun oğlum, gazakly beren görüňlerimiz üçin gaty dogry belläp geçdiňiz. Gepleşigimiziň şu ýerine gahryman arkadagymyzyň bir jowhar paýgatyndan tutulyp çykan kitaplar wada bir näçe parahatçylyk, saz, dostlyk, doganlyk sady, ýa bir medeniýet halkyň kalbydyr diýe ýyly döwlet geler bolsa, şol kitaplary okanyňda hem türkmen milli aýdym saz sungatynyň, türkmeniň milli mirasynyň, medeniýetiniň şu gadymdan bäri asarlardan asarlara dowam bolup, şu halipa şagirtlik ýolunyň hem halipalarymyzdan şagirde geçip şu günlerimizde gelip ýetmegini görmek bolýar. Gahryman arkadagymyzyň şu kitaplaryna bir belleýän sözi bar. Medeniýetimizi, sungatymyzy ösürmäge goşan adamlarymyza bolmaga, buýsanmaga haklydyr diýip belläp geçýär. Aýdym tasynyň aýratynlykları dogrusyna şu bir näçe ýollary bölünýänlikler dogrusyna gazakly görüňler etdikden bolum. Indi gepleşigimiziň şu ýerine Marynyň ýolaman Hummaýew adyndaky ýürüýte saatçylyk mektebiniň mollumy Merjen Berjivanyň ýerine ýetirmegine bir ajaýyp aýdyma tomaşa edeliň. Soňra söhbetdeşligimiz dowam edýär.
Başını alava gidene unutup iyileri hele hayra salana uyana durdum. Mehriban ilesler Sokot Döşlüğümüzde Mari'nin Yolaman Hummayf adındaki Yürüyte Sağçılık Mektebi'nin talibi Kümüş Kurban Murad ve Doğa Medyası Kümüş inha yani Halife Moğlumuz hem bir neçe aydın tasırmotunun ince tılsımları doğrusunu Halife şahatlık yol doğrusunu gazıklı gurrunlar ettik. Gepleşimizin şu yerine Mari'nin Yolaman Hummayf adındaki Yürüyte Sağçılık Mektebi'ne bilim alyan ekeniği halifelerden tılsımotun ince tılsımlarını öğreniyantınız yürek bu insançlarımızı illeslemde yetiraysak. Garasız bakı bir taraf Türkmenistan Bedevi adlı Atmırad'ın mekanı adlı yılına bize şeyle giyin mümkünçülükleri döredip berliye biz yaşlara saz ocağımızda dine varışa saz uğrundan del eysen başka bir neçe uğurlardan derslerden öğretgerler halife muallimlerimiz ol derslerin arasında dine var cemiyetçilik sapaklar hem değişil olup duruyor. Ya olmasa saz uğrundan ansambl sapağı, orkestr sapağı yalı bir neçe sapaklarda muallimlerimiz bize sazın türlü uğurlar boyunca bilim beriyerler. Halk köpçülüğüne yani Türkmen milli senedimiz olan Türkmen dutarımız, gazma dutarımız ve türlü toy bayramlarda devlet çarelerine çıkışlar edip geliyor. Sottan peydalanıp garasız bakıp bir taraf Türkmenistan Bedevi Batlı Atmırad'ın mekanı yılına kahraman arkadağlı kahraman serdarımızın biz yaşlara okumağı, öğrenmeye, giyin mümkünçülükler döredip beriyanlıklar için köp sağ olsun aytyarız. Onların canlar sağ olsun, il yurt vahvitli alıp barayan rovaşlı işleri, rovaşlıklara vesilensin. Köp sağ olun gazıklı beren gurunlarımız için. Serdar Moğlum gepleşigimizde bir halife şahatlyk yol doğrusunda bir näçe söhbetler etdik, gurunlar etdik. Indi bir illeşlenmemiz üçün hem gazıklı, biz üçün hem gazıklı. Gepleşigimizin şu yerine milli saz uralımız bolan dutar saz uralını öz şagirdiniz bile ajaýyp sazlary yerine ýetirip beräýin.
fırsatdan peýdalanyp gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman terdarmyza il ýurt bähwetli, bütün adamlar ähmiýetli alyp barýan döwletli işlerine rowaşlyklar arzuw etýär. Koy olaryň janlary sag bolsun, işleri rowas bolsun. Köp sag bolun oğlum, gyzykly ýerine ýetip beren ajaýyp sadyňyz üçin, ha gepleşiňize gelip gatnaşanyňyz üçin, siziň hem alyp barýan işiňizde asyrly käriňiz bolan mugallimçylyk kärine ul üstünlikli rowaşlyklar arzuw edýäsmi oğlum? Size de köp sag bolun gepleşiňize gelip gatnaşanyňyz üçin, ýerine ýetip beren ajaýyp sadyňyz üçin, siziň hem okuwlaryňyzda ul üstünlikleri arzuw edýäs. Mehriban illeşler, size yetirmek isleyen aydın sadece söhbetli görünüşlü gepleşigimiz şulardan ibaret. Mehriban illeşler, biz yaşlar üçün okumany, öwrenmäni, döretmäni, dörejlikli zahmet çekmäni, şeýle döwrewap gepleşikler taýýarlap halkymyza yetirmäni, bir näçe giň mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunlarymyzy aýdýas. Goý türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, il ýurt bähwetli, umumy adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleri rowaşlyklardan rowaşlyklara beslensin.